Assalomu alaykum, hurmatli izləyicilər. Şu gün obzorumuzda iPhone 17 Pro Max Mini ak rengi. Hurmatli izləyicilər, ekranı işləyişi mesele yo'q, hurmatli izləyicilər. Ören tiz işleýär. Bärde ýokurky ştorkany açýas, bärde ýakty köpeltýän Wi-Fi çatylýar, Bluetooth işleýär. Edil eliňizdäki Samsung, Redmi telefonlar ýaly şu hemme funksiýany hormatly izləyicilər ýerine ýetirýär. Esas funksiýasy şunuň telefonda gürleşmek, hormatly telefon bolan üçin bärde sim kartla togen çykaryp görkezýän hormatly izləyicilər. Näçe sim kart gitýär şuňa. Hazır görýäris hormatly izləyicilər. Başydyp açylýar. Hormatly izləyicilər. Bir sim kart, iki sim kart gitýär. Ýöne çip goýjak bolsaň, çip goýýan bir sim kart gitýär. Ýöne iki sim kart goýsaň, çip goýup bolanok. Çip goýsaň bir sim kart goýup bolýar hormatly izləyicilər. Şular ýaly kombinirowany latok gelýär hormatly izləyicilər. Mesela iki sim kartı da işleýär, kak bolýar hormatly izləyicilər. Türkiýe döwletine alyksan ikinji telefon edip ulansaň hormatly izləyicilər iş berýär aňyrda. Ulansaň iki sim kart goýup Türkiýe döwletinde bir ýylda ýapylýar, şolara has gowy gelýär. Türkmenistanda da eger elinde uly sensor telefon bar bolsa, ikinji telefon edip ulansaň köpçülikde de hemme eliňe seredip haýran galýar hormatly izləyicilər. Şol 17 Pro Max'yň Lux birebir kopýasy da 17 Pro Max'yň şol originaly kredin razmeri şon ýaly da. Indi şunuň 17 Pro Max'yň mini seriniň nähili razmeri arasy edil ýartysy şu hormatly izləyicilər. Edil 17 Pro Max telefonyň ýartysy şu. iPhone 17 Pro Max mini. Bunun ak rengi var, oranjy rengi var, gök rengi var hormatly izləyicilər. Edil zawodský renkler. Onsoň şular ýaly Android sistemada Huawei P70 Pro Max Huawei telefonyň kamera şoňa meňzedilen hormatly izləyicilər. Şular ýaly buda. Içi Android, Facebook, WhatsApp var. Bunda da Play Market, Google Play account açan hormatly izləyicilər. Liboy programma şoňa iňe hormatly imo gerekmi, TikTok gerekmi, Jumjum VPN gerekmi meselesi şunda YouTube'um görüp bolýar, ekrany kiçi diýmesen hormatly izləyicilər. Ikisiniň razmeri. Daşy Huawei 17 Pro Max sähel bir 5 santy şundan kiçem gelýär hormatly. Ele ykjam oturýar hormatly izləyicilər. Kime gerek bolsa hormatly izləyicilər bahasy 900 manatdyr. Ikisiniň hem bahasy 900 manat. 4,5 milyon köne manatda hormatly izləyicilər. Gerek bolsa gelin Kılıç Mobile telefon dükanyna söwda ediň. Biziň diýýän bahamyzdan da siziň diýýän bahaňyzdan biz size telefon bereriz. Ulalaşyk bardyr hormatly izləyicilər. Ýene de soragyňyz bar bolsa, düşünmedik ýeriňiz bar bolsa kommentariýa ýazyň. Ya bolmasa gelin magazina, görüp gidiň, ellak görüň, ýakyp görüň, mesele ýok hormatly izləyicilər. Kılıç Mobile siziň hyzmatyňyzda. Hoş sag bolun.